الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر قريش ما ترون أني فاعل بكم قالوا خيرا أخ كريم وابن أخ كريم قال فإني أقول لكم كما قال يوسف لإخوته لا تثريب عليكم اليوم اذهبوا فأنتم الطلقاء وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس من آدم وآدم من تراب وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دينغا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi, Mudam ummat üçin talhyrdy aýşy. Didi mabut aneň atyn Muhammad, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadym, Anyň awladyga, ashabyga hem. Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şeribi okysalar. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeýin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 195-lenji silsilesi, 195-lenji beýany huzurlaryňyzda piş bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ünwany Feth-i Mekgäniň ihtitamy wakyalary barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 10 müň leşgeri sahabeýi kiram rizwanullahi taala aleýhim ejmainler bilen Medine-i Münewweredan hereket edip, Mekge-i Mükerremäniň karybyna bardylar. Kança wakyalar ki wukuwa geldi, huzurlaryňyzda batefsil kablyn beýan boldy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mujahidine islamlary. Desse-be-desse, jemaat-be-jemaat Mekge-i Mükerrema tarap, Hane-i Kabe Beýtullaga tarap hereket etmeklige kumanda berdiler, ferman berdiler. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özleri 1000 nefer muhajirin we ansar sahabalaryň jemaatynda hemmeden ahyrda hereket etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem leşgeri islamyň jemaatlaryna aýtdylar ki, Her haýsylaryňyz mutaaddat ýollardan dahyl boluň diýdi. Çar tarapyndan jemaat-jemaat dahyl boluň we hiç haýsyňyz hiç kimi katl etmäň diýdi. Ta wagty ki men ijaza bermesem we ýa ta wagty ki Özleri mukabylyňyzda durup, urşy, kitaly şuru etmese, hiç kime gylyç salmaň, naýza urmaň. Her kança ajyzana we haşyana tarykada Ajyzlyk bilen, tawazu bilen, yhlas bilen Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne, Harem-i Şerife dahyl boluň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mutawajjih boluň. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhuga bir ketdeken jemaat nefer berip, bulary Kuda diýen mantykasy Medine, Mekge-i Mükerremäniň aşak tarapysy. Kuda diýen bir mantyka bardy, bir ýol bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme habar geldi ki, şo ýerde Mekgäniň birnäçe serdarlary Safwan ibn Umaýýa, Akrama ibn Abi Jahl, We Suhaýl ibn Amr we birnäçe serdarlar öz neperlerini, leşgerlerini jemläp, ketdeken ýol şöre, şörden gelse bizler gaýtararys, uruşarys diýip, şo ýerde kemin alan ekenler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Halid ibn Welida bir jemaat-i jerrar neperlerden berip, aýtdy ki, sen şol makamy Kuda, Kuda diýen mantykasy Mekge-i Mükerremäniň aşak tarapyndan bargynyň we olarga dawat berginiň. Olardan owwal sen gylyç salmagynyň, uruşmagynyň, amma özleri eger kytal etse, uruşsa, dawatyň kabul etmese, aýdanyňy etmese, olary ýenjip taşlagynyň diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala ol ýoldan gitdiler. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özleri mantykaý kada diýerdi. Bul Medine-i Munawwaranyň ýokary tarapydy. Bul o ýerki ki, şol kada diýen bir belent depe bardy. Ki şo ýerde Hazreti Ibrahim aleýhissalatu wessalam Hane-i Kabany öz ogly bilen tamir edip gurşandan soň, şol Kada diýen depä çykyp, şol ýoluň üstünde çar tarapa garap gygyrypdy ki, O, merdim, bende-i Huda haja geliňler diýip, Subhanallah diýiň bawal. Bul Hazreti Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň syrat we zindeginamalarynda gelýär we huzurlaryňyzda birnäçe müddet kabyl beýan hem boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, biz şol mantykadan barjak. Biziň atamyz Jeddul Enbiýai wal Mursalin Ibrahim Halilullanyň mesjidi Hane-i Hudany tamir edenden soň merdemi haja çagyran mantykasy bar, şol mantykadan biz dahyl boljak diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem özleri sahaba-i kiramlaryň bir kesir tädat jemaatlary bilen Ansar we Muhajir sahabalar bilen şol mantykadan hereket etdiler. Başga 10 müň nefer sahaba-i kiram Olar her haýsyny her ýoldan taksym etdiler we her haýsyny her ýoldan barmaklyga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Rahnamalyk etdiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hududy harama dahyl bolan pyllasynda her kança adab we ehtiram bilen, tawazu, ajyzlyk we şikeslenetlik bilen şahana halatda däl, saltanat we syýasat bilen däl, belki her kança ajyzlyk bilen Sahyh Buhary şerifiň rowaýatynda gelýär. Hazreti Abdullah ibn Mugaffal razyýallahu taala anhu rowaýat edýärler. Men Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Fethi Mekke gün gördüm diýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz düýelerine minente Kaswa diýen düýelerine sowardy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hoş ilhanlyk bilen, ýagşy awaz bilen Sureý Fatihni tilawat edip dahyl boldular diýip Subhanallah diýip awaz bilen. Inna inna fatahna leke fathan mubina Sureý Fatih tilawat edip dahyl boldular. Olar aýtýarlar ki, hem şunany ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüzlerinde şol Fatih Mekke güni hoşluk, ýagtylyk, inbisat, nuraniýet Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mübarek ýüzlerinden zahyr bolup dursa, şonuň şekilli men garap gördüm ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüzlerinden tahaşşu, tazarru we tazallul, temeskun, ajyzlyk, we tawazu, şikesteneslik, inkisarlyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aza we endamlaryndan zahyr bolup durdy diýip subhanallah diýip awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem düýeleriniň üstündeti, amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gerreýip ýa gopbaýyp hereket eden ýokdy. Belki Hä, olar rowaýat edýärler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şunça eňilipdiler diýip. Pygamberlerimiziň mübarek sakgallary düýäniň kejebesiniň öňündäki agajyny degip gelýärdi diýip, pygamberlerimiz şunça ajyzlyk bilen eňilip dahyl boldular diýip, subhanallah diýip awazy bilen. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem yzlaryna Öz gulamlarynyň perzendi Usama bin Zeýd razyýallahu anhunam öz düýesiniň arkasyna mindiren diýýär. Ana şol artlaşyp mingüçi halatynda, kellelerini gerdenlerini ham edip, mübarek sakgallary düýäniň jihazynyň agajyna süýkelgüçi, deggüçi halatynda, ana şu rakam ajyzlyk bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremege dahyl boldular, Subhanallah diýen awazy bilen. Aziz kowumlar, tamamy eşitgüçi musulman byraderler, bizlerge Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul sawanih we zindeginamalaryndan bul taryhy wakyalaryndan malum bolýar ki, Allah subhanahu we taala bizlerge haýsy bir ni'met-i uzmany arzany etse, bizlerge bir behterin ni'met berse, bizlerge fath-u nusrat-u kamýaplyk berse, bizlerge jany, maly Allah subhanahu we taala ni'metler nesip etse, magrur bolmaly däl eken, tekebburlyk etmeli däl eken, gerdenkejlik etmeli däl eken, belki ajyzlyk, tawazu, yhlas, Şükürgüzarlyk bilen Allah subhanahu wa taalaň ol nimetlerini ele getirmeli eken subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Anas radıyallahu anhu rivayet ediyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fethi Mekke gününde Fatihany andazda ertir namazdan soň ertir namazdan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekge-i Mükerremä dahyl boldular. Tamamy 10 müň sahabeýi kiram we tamamy ähli Kureýş, ahali Mekge hemmesi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi köp bir ketde endazda Köp bir ketdeken syýasat bilen görýärsiler. Lekin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ajyzlykdan gerdenini ham edip barýardy diýip subhanallah diýip awaz beren. Hazreti Abu Said Hudri radıyallahu anhu rivayet ediyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fethi Mekke gün aýtdylar. Bul fethiň özi, mutawajjih boluň. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, bul fethu, nusratu, kamýaplygynyň özi, ol ni'meti uzmaýy ki Allah Taala maňa nesip etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy beren. Men muny zor bilen alam ýok. Men muny leşger bilen alam ýok. Men muny syýasat bilen alam ýok. Men muny kudrat-u takat bilen alam ýok. Bul feth-u nusrat-u kamyýaplyk, bul ata Watanymyň maňa nesip bolmaklygy we munuň feth bolmaklygy ýegana meniň Perwerdigarymyň kudraty kamylasy bilen diýdi. Subhanallah diýiň bawajy bilen. Garaň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yhlasyna, takwalygyna, ahlakyna, adabyna. Bu gün bizler bir ketdeken işi berjaý etsek, men ötdüm, men bökdüm, men pelan rakam etdim, men etmesem pelany bolmýardy, 1000 rakam özüňi öwmekligu, iftihar etmekligu, gurur etmeklik bizleriň endamlarymyzdan, zabanlarymyzdan, el-u aýaklarymyzdan sadyr bolýar, Allah nejat bersin. Amin diýip awazy beren. Pygamberimiz aýtmady ki men ötdüm, men bökdüm, men huşýarlyk etdim, men çalaklyk etdim, men 10 mün nefer bile geldim. Ýok, pygamberlerimiz aýtýar ki, mana bul fethu nusret, ol kamyýaplyk we nimeti ki Allahym maňa nesip etdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Soň yzyndan Hazreti Abu Said Hudri radiyallahu anh aýtýarlar ki, pygamberlerimiz mana bul surany tilawat etdi. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath we ra'aýtan nasa yedhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika westagfirh innehu kana tawwaba. Allah Taalanyň fath we nusraty gelen pyllasynda, ni'meti uzma nesip bolan pyllasynda biziň pygamberimiz Allahny taryf etýär we Allahnyň kelamyny Kuran tilawat etýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jähetden bizlerge hem Allah Taala fethu, nusratu, kamyýaplyk, dini we dünýewi pişreft nesip etse, öz Rabbymyzy taryf etmeli, öz Rabbymyzyň sena-u sitaýyşyny, hamdyny beýan etmeli we Perwerdigarymyzyň Kelamy Mukaddesin tilawat edip, Rabbymyzga uzru, zary-u tazarru etmeli. Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kelleleri, gerdenleri ajizlik we tawazudan ýaňa hamty we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem düýäniň jihazlaryna öz maňlaýlaryny goýup sežde etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Sežde-i şükür ada etdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem düýäniň üstünde öz maňlaýlaryny häli düşere wagt bolan ýok. Häli bol inkylabu bol Mekgä dahyl bolup, gedwedilik häli halas bolan ýok. Häli fethiň özi mükemmel tarykada tamamy merdimleriň teslim bolmaklygy bilen halas bolan ýok. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol halatda öz mübarek maňlaýlaryny Düýäniň jihazyna goýup sežde-i şükür ada etýärler. We ondan soň hoşluk bilen pygamberlerimiz Sure-i Fetih we Sure-i Nasr bul ikisini tilawat etýärler we bar-bar aýtýarlar ki, Eý meniň sahabalarym, hiç haýsyňyz ketdelik etmäň! Gurur-u tekebburlyk etmäň, bul feth-u nusrat, bul yzzet-u azamat, bul şan-u şöwket, bul kamyýaplyk, mahz meniň Perwerdigarymyň, halys meniň Rabbymyň maňa rahmeti, fazl-u ihsany diýip, Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Sahabalara hem sabak berýär ki, feth-u nusrat-u kamyýaplygy öz Perwerdigaryňyz tarapdan biliň. Bilahyra hak kamyýap boldy, batyl sernigun boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremä dahyl boldular. Makamy Kada diýen mantykadan. Hazreti Halid ibn Walid radiyallahu ta'ala anhu bular Kuda diýen mantykadan bular bardylar. Öňünde kemine durdular. Kapyrlar bularyň allaryndan çykdy, gaýtardy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, Maňa biziň pygamberimiz emr etdi ki, dawat berginiň. Ýagşy gepleginiň. Ýola gelsinler. Allanyň öýüniň mantykasynda, hududy haramda gan dökülmesin. Kytal bolmasyn. Hunrizlik bolmasyn. Sizler Musulman boluňlar, iman getiriňler. Eger musulman bolmasaňyz, iman getirmeseňiz, baryň öz öýleriňize waka gidiň. Taşlaň gylyçlaryňyzy, salalaryňyzy teslim boluňlar. Bizler uruşjak däl sizler bilen diýdi. Emma bular aýtdy ki, sizleri bizler dahyl bolara goýmaýarys diýdi. Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdylar ki, Gödimäň, bizler dahyl bolmana geldik. Allah Taala bizlere bu fethu nusraty ata etdi. Bil ahyra olaryň özleri. Sahabalaryň üstüne hujum etdi. Iki nefer sahaba-i kiramlardan şehit etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh neferlerinden iki neferi olarynyň özi kafirleriň özi şehit etdi. Birisi Hunaýs ibn Halid ibn Rabi'a razyýallahu anhu we birisi Kurz ibn Jabir Fihri razyýallahu anhu. Soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu pygamberlerimiziň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan gepi ýadynda bardy, eger dawaty kabul etmese, eger salatyny taşlamasa, eger teslim bolmasa, mallaryň ekini depgileşdirip şekilde hemmesini aýak asty edip, katl edip, nisfu nabud ediň, halak ediň diýipdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Hazreti Halid ibn Welid komanda berdi ki, uruň diýdi. Uruň! Ýenjiň halak ediň Resulullanyň ahyry permany. Hezreti Halid ibn Welidiň leşgerine şu rakam hüjüm etdiler ki, bularyň 24 neferini şo ýerde katl etdi, jähenneme resid etdi. Galanlar raýy firar ihtiýar etdiler. Galalaryny taşlap gaçdylar. Her haýsy her ýere gum bolup, nistu nabut bolup gitdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu bular hem ol mantykadaky owbaşlary, zalymlary we betmaşlary Hemmesini nistu-nabut edip, şikest berip, bular hem Hana-i Kabanyň ýanyna ýetişip geldiler. Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlar çar tarapdan Mesjidi Haramga, Hana-i Kabanyň ýanyna dahyl bolmana başlady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden sahaba-i kiramlar sorapdy owal, Ýa Resulallah, Siziň haýmaňyzy haýsy mantykadan tikeli? Siziň özüňiz haýsy mantykada ikamat etjek, durjak, ha Mekgeýi Mükerremada bizler nirde duraly? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, men öz neferlerim bilen ol mantykaýy ki, üç ýyllap meni we meniň ýanymdaky musulmanlary kafyrlar, ähli kuraýyşlar bendi edip goýupdy Şabi Abi Talypda, şol derä eltip meniň haýmamy tikiň diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hati meniň ýadyma düşsün. Bir wagt sen şu ýerde bendisiň. Seniň halyňy soran adam ýokdy. Bu gün sen 10 müň nefer leşgeri jerrar bilen fatihana andazda her kança syýasat bilen robu dabdaba bilen Allah Taala seni bul öýüňe, bul watanyňa, ata watanyňa dahyl etdi. Şol gadymky halatlar meniň ýadyma geler ýana, meniň haýmamy eltip şo ýerden guraň diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Bizlere bir ketdeken sabak aziz kowumlar, aziz musulmanlar, tamamy dünýäniň künju kanarasynda taryhy islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem eşitgüçi musulman byraderler, biz baý bolduk, biz sermaýadar bolduk, biz kumandan bolduk, biz arbaby kowum bolduk, biz reisi mantyka bolduk, biz alymy din bolduk, biz pişwaýy millet bolduk. Biz şol öňki halatymyzy ýatdan çykarmaly däl ki kadym nara kamsyk. Öňki wagtdan ara kamsyk, ne bizde baýlyk bardy, ne bizde sermaýa bardy, ne bizde ylym bardy, ne bizde arbaplyk bardy, ne bizde mansab-u çöki bardy. Bul ni'met-i uzmalary kim nesip etdi bizlere bi awazy belend aýdyň. Allah subhanahu we taala ne bizde awlat bardy, ne bizde aýal bardy, ne bizde sermaýa bardy. Bularyň hemmesini Allah bizlere nesip eden. Şol jähtden her kança belende gitsin, Şoňa ýaraşa öz aş aýagyň aşagyna mutawajjih bolmaly, pikir etmeli ki bir wagt sen nämesiň, Hal ata alel insani hinun mined dahr, lem yekun şeý'en mezkura. Häý, bir wagt bizleriň hemmämiziň üstüne şu rakam halat geldi ki bizler hiç bir ýatlanýan zat däldik. Bu tanylýan zat däldik. Bilinýän zat däldik. Bu gün bizler pelany jowan diýip tanylýarys. Pelany moýsefit diýip tanylýarys. Pelany baý diýip tanylýarys. Pelany alym diýip tanylýarys. Pelany arbap diýip tanylýarys. Bu nimetleri kim nesip etdi aýdyň bawazy belent. Allah subhanahu wa taala nesip etdi. Munuň kadyrdanlygyny, şükürgüzarlygyny ada etmeli. Pygamberimiz şony ýatlamak üçin aýtýar ki, meniň haýmamy eltip, ol jaýdan tikiň ki, On ýyl takryban owwal şo ýerde bize kafyrlar, duşmanlaryň özi üç ýyllap bendi edip goýupdylar. Şol wagtlar ýadyma düşer ýanak, sahabalarymyň ýatlaryna şol wagtlar düşüp ajizlig-u, tawazu, inkisarlyk eder ýanak, bul saltanatu, bul fethu nusratu, bul kamyýaplyga, bul yzzata, bul saltanata magrur bolup, öz owwalky wagtlaryny ýadyndan çykarmaz ýanak diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň haýmasyny şo ýerden, şol dereden eltip dikdiler. We başga sahaba-ikramlara ijaza berdi. Hududy Haramda, Mekge-i Mükerremäniň daş-töwereklerinde her ýerdeki haýmalaryňyzy gurasaňyz gurap oturyberiňler we jem boluberiň Hana-i Käbäniň daş-töweregine, bizem soň aýlanyp şu Hana-i Käbä geleris we şu ýerde ahyryn faýsala bolar diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Bilahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Ummi Hanynyň uýy öz jaýlaryny-ha şo ýerde, haýmalaryny şo ýerde tikdirdi, goşlaryny şo mantyka iberdi. Emma Hany Käbäniň ýakynragynda Hezreti Ummi Hany razyýallahu taala anha Abu Talybyň gyzy, Hezreti Ali razyýallahu anhuň aýal dogany. Munuň uýy bardy şo ýerde. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň daýzasy bolýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň atadogan agasynyň gyzy bolýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ummi Hani radıyallahu taala anhunyň anhanyňka bardy. We bular bilen salamlaşyp, mulakat edip, mübarekbat aýdyp, aýtdyr ki, eý Ummi Hani, maňa bir azrak suw taýýarlap berginiň men bir gusl etjek diýdi. Taharet etjek diýdi. Hazreti Ummi Hani radıyallahu taala anha Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge suw taýýarlap berdiler. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gusl edip, mübarek hallerini tebdil edip, taharet edip, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ummi Hani'niň öýlerinde 8 rekat namazy şükrana feth okydy. Subhanallah diýip awazy bilen. 8 rekaty bir salamda okydylar. Şol jihatdan ulama-i kiramlar aýtýar, muňa salatul fath diýilýär. Salatul fath, fathyň şükranasynyň namazy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden bul sünnet uswe-i hasene tamamy umara-i islamlarga munuň özi kyýamata sünnet baky galdy. Her bir mantykany musulmanlar kafirleriň elinden fath eden tyllasynda sekiz rekaty bir salam bilen Okymaklyk sekiz rekat namazy şükrana-i fetih namazy bolýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny ada etdiler. We şonuň şekili Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wagty ki mantykaý Madain feth eden tyllasynda Aýwan-y Kisraga dahyl bolan tyllasynda şul sekiz rekat namazy bir salamdan okypdylar ki, bul biziň mahbub pygamberimiziň namazy ki Hane-i Kabany Feth eden tyllasynda Mekgäni feth eden tylla okypdylar diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Bil-ahyra Hazreti Ummu Hani pygamberden gaýtjak tyllany aýtdy. Ýa Resulallah, meniň öýüme meniň ärimiň inagalaryndan iki nefer gelip gizlenip otyr diýdi. Iki nefer gelip gizlenip otyr. Hazreti Aly meniň doganym gelip şony öldürjek bolýar, katl etjek bolýar. Amma öz ärimiň inagadarlygy, kowumdarlygy, hyşdarlygy sebäpli men ony gaýtaryp otyryn rahmym gelip. Siz şu iniňize aýtsaňyz şony katl etmese şony maaf etse diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ali razyýallahu anhu gygyryp aýtdy ki, Eý Ali, her kimi ki Ummu Hanynyň öýüne gaçyp gelip gizlenipdir, oňa men aman berýän, ony katl etmeginiň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Ony katl etmeginiň we ony goýbargynyň, ol gitsin öz halatyna. Bilahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Namaz okyp bolandan soň, Şabi Abi Talypdaky haýmasyny guradanky Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şol haýmalaryna bardylar we şo ýerde bir azrak Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aram aldylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde demrasty etdiler. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Ondan çykdylar dänigem aýysta-aýysta Hana-i Käbäniň ýanyna, Beýtullanyň ýanyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hereket etdiler. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelýärdi, Halid ibn Welid radiyallahu anhu alyndan çykdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Gelen mantykaňda näme gep boldy? Näme hadysa, näme wakyýa boldy? Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, bizler geldik, allarymyzda kapyrlaryň özi kemin alan eken. Bizler dawat berdik, dawatymyzy kabul etmedi. Aýdan gepleriňiziň, fermanlaryňyzyň hemmesini icraat etdik. Amma kabul etmediler. Özleri owwal gylyç saldy, iki neferini şehit etdi. Ondan soň aýdyňyz ýene gaýdyp bizem olary katl etdik diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir sellem hamuş durdular, soň aýtdylar ki, Allah Taganyň kaza we kadarynda haýyr bardyr. Allah Taganyň kaza we kadary şuldur diýdi. Amma meniň ýüregimde şul umyt bardy ki, hiç bir neferem katyl bolman, katlu kitalu hunrizlik bolman şul fethu nusret bizlerge nesip bolsa, amma Allah Taganyň kaza we kadarynda haýyr bardyr diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allah Tagalaň kaza we kadary bolsa, ol hatmen bolmaly. Ondan gaçyp gutulyp bolmaýar diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Kabanyň ýanyna geldi we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem düýeleriniň üstünde ýedi mertebe Hana-i Kabanyň daşyndan aýlandylar, tawaf etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Tawaf etmezden owal mutawajjih boluň. 360 batyl butlary agaçdan, daşdan, demirden gurşalan butlary Hana-i Käbäniň daşarlaryny we içerilerini dolduryp goýupdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz ellerinde naýzalary bardy. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, hanjarlary bardy. Pygamberlerimiz şony ellerine alyp, Bazy butlara degirýärdi, bazy butlara degirmän işara etýärdi. Haýsy tarapa iki pygamberlerimiz işara etse şu elindäki naýzalary bilen, Ja'al hakku we zahakal batyl, innel batyla kana zahuka. Hak geldi, Allah Taalanyň fathu nusraty geldi, dini islam geldi, batyl nabut boldy, batylyň özi nistu nabut bolguçydy. Şu aýaty tilawat edip, öz naýzalaryny butlara tarap işara etse, butlaryň hemmesi ýüzin ýykylýardy. Subhanallah. Tamamy 360 butlaryň hemmesi ýüzin ýykyldy we hemmesiniň burnlary hatalut boldy. Sahaba-i kiramlar we kafirleriň hemmesi üýşüp Hana-i Käbäniň daş-töwereginde weziýetleri görüp otyrdylar, müşahide edip otyrdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Käbäni tawaf edenden soň we butlaryň hemmesini sernigun edenden soň Sahaba-i kiramlar aýtdy ki, Butlary jemläp eltip taşlaňlar bulary diýdi. Bulary eltip bir tarapa eltip taşlaň we bulary nist-u-nabud ediňler, Hana-i Käbäniň daş-töweregini syryň päkläňler diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Hana-i Käbäniň açary kimde? Munuň açaryny alyp gelip beriň diýdi. Munuň açary Osman ibn Talhanyň elindedi. Osman ibn Talha usulla musulman bolmandy. Bul gaçyp, Hana-i Käbäniň ýokarsyna çykyp, gizlenip oturdy. Hezreti Ali razyýallahu taala anhu, Hezreti Abbas razyýallahu taala anhu ikisi kowalap, ýarmaşyp çykyp bardylar we munuň elinden açary basyp aldylar dänigin Pygamber sallallahu aleýhi we selleme alyp gelip berdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Açary ellerine alyp, öz mübarek elleri bilen Hana-i Käbäniň işiklerini açdy. Hana-i Käbäniň işiklerini açdy, hemmeleriňize malum ki, Hana-i Käbäniň basagasy hile ýokarda, işigi hile ýokarda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi çykardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem girdi. Amma pygamberler bile giren kimse mutawajjih boluň aziz kowumlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile giren iki sany garyp şagirtdi. Birisi Bilal-i Habeşi razyýallahu taala anhu gulamdy. Birisi Usama bin Zeýd gulamdy. Resulullah garyp perwerdi. Resulullah garyp perestdi. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýanynda bir edermen baýlary, bir sermaýadarlary, bir serdarlary alyp girmedi. Fakat iki sanja ajiz we zaif gulam şagirtleri bilen owwelin mertebede Hana-i Käbege dahyl boldy. Subhanallah diýip awazy bilen Allah Taalanyň öýüne. Bul iki şagirtleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellemle bile bardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Käbäniň içini açyp içeri girenden soň gördi ki içerde bir näçe eksler bar ekeni. Hana-i Käbäniň içinde Ibrahim Halillanyň eksi, Ismail Zabihullanyň eksi, başga rakam bir öten Büzrükleriň eksi, öten paşalaryň ketdeleriniň eksi, bularyň ekslerini gurşadyp goýan ekenler nakş edip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, birnäçe daş getiriň, demir getiriň, gyrdaňlar, syrdaňlar, owaldan eksleri öçüriň diýdi. O ýene birnäçe neferler bardy, eksleri öçürişdiler we ondan soň suw getiriň diýdi. Suw alyp gelip, aby zemzemiň suwy bilen Hana-i Käbäniň içlerini hem pygamberlerimiziň özleri mübarek elleri bilen we şagirtleri mübarek elleri bilen, hadymlary mübarek elleri bilen Hana-i Käbäniň içini ýuwdular. Subhanallah diýiň bu awazy belent. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Käbäniň daşarsyny. We içerisini päkländen soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem içeri giren tyllasynda sahabalaryň awazlary şu rakam belent bolýardy, Naraý tekbir, Allahu ekber! Butlar ýykylan tyllasynda, butlar sernigun bolan tyllasynda, butlar jemläp eltip bir taraba taşlap ýatan tyllan, Hanaý Käbäniň daşy we içerisi sapaý bolýan tyllasynda sahabalaryň hemmesiniň zabanynda Allahu ekber awazlar bardy. Olaryň ýüreklerinde we mübarek ýüzlerinde hoşlugyň, Hoşlugyň nyşana we alamaty namaýan bolýardy. Bil-ahyra Hanaý Kabanyň içi päk boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hanaý Kabanyň içinde namaz okydylar. Namaz okyndan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem daşary garap gördüler. Daşary tarap garap görse, ellerinde Hanaý Käbäniň açary bardy. Hanaý Käbäniň işiginiň iki tarapynda iki ellerini goýup, daşary tarap garap gördüler. Görseler, 10 müň nefer öz mujahitlary, hemmesi gylyçlaryny ýalaňaçlap, Pygamberlerimiziň mübarek ýüzlerine garap muntazir bolup durlar ki, näme kumanda bererkä biziň Pygamberimiz? Ki biz Pygamberimiziň duşmanlaryndan intikam alsak, olar jezaýy amallaryna ýetişdirsek, bize näme kumanda bererkä hemmeler muntazir bolup durdy. We kafyrlar iki, zalymlar iki, pygamberlerimize zulum edipdiler. Pygamberlerimiziň dişlerini döwüpdiler. Pygamberlerimiziň mübarek ýüzlerini zakmy edipdi. Pygamberlerimiziň aýkaruçlaryny gana doldurypdy. Pygamberlerimiziň aýal sahabalaryny şehit edipdi. Erkek sahabalaryny şehit edipdi. Hazreti Sumaýýany şehit edipdi. Hazreti Bilaly muny Eli aýaklaryndan tutup wazar berip urupdy. Zalymlaryň hemmesi gerdenleri ham bolup, bular hem öz jezaýy amallaryna ýetişmeklige muntazyrdylar ki, bizleri dara asylarmyka? Bizleri tirbaran edilermika? Bizleriň boýunlarymyz gyrkylarmyka? Bizleri nä bende edilermika? Näme bolarka diýip hemmesi jezaýy amallaryna muntazir bolupdylar. Aşak garaşyp otyrdylar ki, kelleleri ýere degip dursa Allahu Ekber diýen bir awazy bilen. Birnäçe mahdut neferler gaçyp gutuldylar. Bolmasa gaçyp bilmediler. Hany Käbäniň daş-töwerekleri masyra boldy. Bir mahdut neferler, birnäçe neferler gaçdy, amma akseren we umuman gaçyp bilmediler. Hany Käbäniň daşary we içerilerinde, öýlerinde, köçelerinde muhasyra bolup galdy. Bular hem muntazyrdy ki, bizlere näme jeza berlerkä? Şo pilläsinde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Birak Hanaý Käbäniň açaryny kime teslim etdiler? Ondan soň bulara näme hitap etdi? Pygamberlerimiz şu ýerde bir tablyg aýdyp berdiler. A bir hutba okydylar ki, muny beýan edip otursak bu gün wagtymyz purra boldy. Bakaýyn inşaallahu lez aýanda mejlisde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Fethi Mekgede ahyry eden faýsalasy we milleti ähli Mekge, ähli Kureýşga Kafyrlarga pygamberlerimiziň eden ahlaky, eden bahşişisi, taryhy wakyasy inşaallahul aziz bizlerge bir sowry sabak beýan bolmaly. Allah Taala hemmelerimize bul waky'a we hadysalardan we bul siratu sawanih we zindeginama-i sahabe-i kiram we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden sabak almaklyga towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. Wa sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya arhamar.